Üçlänji bala hormatly hem Abdurrahman Akhun Tengli Tana taqsiring Hazrat Imam Adam Abu Hanifa rahimehullahanyň hakında aýdan hadisiniň jawabiyesi Hazrat Abu Hurayra radiallahu anan şu hadis riwayat bolup dur fi ummati huwa siraj ummati huwa siraj ummati meniň ummatymyň bir adamy, o, o diýen şu Abu Hanifa ýa Şömeň ümmetüň serasi, şömeň ümmetüň serasi. Şeýle sol aziz sizlere bir nämunä peýgamberi salamun erşad ümmetiniň biri peýgamberiň beýinli sünnetini diýer elden. Hamidan we musalliyan. Hormatly musulman doganlar, hezreti Sırajul Aima Hazrat Imam Azam Abu Hanifa rahimehullah'ın hakkında beşaret gelendir işaretten bazı hadislerde. Elbette ol hadisi ki hurmatla ahunda dimiz rivayet edip aydıp durlar. Hadis şunas muhakkıkların aytmaklığına binaen mevzu ve cüli ve sahtegidir. Hem çınan öz geçen muhakkık alim Molla Ali Qari el Hanefi mutawaffa 1014. hicri öz kitabı el Mevzuatul Kubra'da yazıptır. حديث أبو حنيفة سراج أمتي موضوع باتفاق المحدثين الموضوعات الكبرى برلنج جلد اللي أبو حنيفة من أمتهم ننجراغ در ديان حديث موضوع در محدث لرن اتفاق بلن ينهم أول حديثي كي حضرة أبو هريرة رضي الله عنه دن روايات بلدتر عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يكون في أمتي رجل اسمه النعمان وكنيته أبو حنيفة هو سراج أمتي قال الخطيب هذا حديث موضوع موضوعات بن جوذي ججل دي قرق كلن هذرة أبو هريرة رسول الله صلى الله عليه وسلم رواية الدكتور. أية رسول الله صلى الله عليه وسلم بولر من أمتم دبر آدم أنعم آدم منذر وكنية أبو هني بدر. شل أبو هاني ف من أمته نعم شراغد. أية خطيب شل حديث در يعني جؤلي وقرش ما حديث. الله من ابن جوزي شل <سؤال> سبحانه <سؤال> بلندن دا ينهم بر حديث أبو هاني فانه حق دا موضوع ن موضوئ دبتر. ويكون في أمتي رجل يقال له أبو حنيفة هو سراج أمتي هو سراج أمتي هذا حديث موضوع لعن الله واضعه موضوعات ابن جوزي إكلان دي قرق لنج من أمتم دبر آدم أغا أبو حنيفة ديب أيديلير شل أبو حنيفة من أمتم من غدر شل أبو حنيفة من أمتم من غدر شل حديث موضوع تر الله تعالى نن لانتو شل حديث نوض آدم غا. Binaen aḫun dadamyzın oqan hadisi hadis şünas muhakkiklärin qawlyna wara mowzu we bi esas we bi bunyat musulman doganlar hadisi mowzu dep ol hadis aydylyar ki, Hedrat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ga nisbet berip qursalan hadis. Yani qala Resulullah dep qursalan we ki ol gapny Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydan dal we bir dan Hedrat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemning aýtmedik zadyny رسول الله صلى الله عليه وسلم ايت ديب ايت مق تهمت بولسا عين ممكن شنانتش الأوردة رسول الله صلى الله عليه وسلم نن روايت بولبتر ومن كذب علي متعمدا فليتبوء مقعده من النار رواه البخاري مش شريف برلنج جلده رسول الله صلى الله عليه وسلم ايت وبر آدمي كي يلن باغل سمع قصدن Bes vayet tiyyaresin bolcak cayini duzaktan. Şil hadis-i şerifni başka hem köp hadis kitaplarda getirib turlar. Müslüm-i şerifte, Bukhari şerifte, Tirmizi şerifte, va suhaizittanin biylöki kitaplarında. Liza tahkik etmen, cüscü etmen, talab etmen, muhtabir ahadis kitaplardan her bir kala Rasulullah dilin ibaratne merdimge iblaq etmeli deldir. Sonçalik bar zaib hadisleri hadis hadis muhakkıkların permaiş ve buyurmaklığına binaen padayla amalda, yani padaylatlar da aysa boliyor diyenler. Bir adamını mahtamaq üçün, bir adamını mahtacak bolup büyüle, muzu hadisleri aytmana ne mebaith.